Ahlinizde salam, Gyzykyltym kanalyna hoş geldiniz. İlk videomuzda geçmekde kanalım hakkında size kısaca gurrun vereyim. Gyzykyltym kanalında gyzykly maglumatlar, kompüter ve telefon hakkında pullu öğreten programmaları ve satın alınan bu penlerinizi men size mut öğretýän. Siz maňa diňe kanala podpisasiýa we like basyp videolarymı dostlaryňyzdan paýlaşyp maňa golla berip bilersiňiz. Gönlüňize ýaran soraklaryňyzy kommentariýada belläp geçiň, men size jogap bererim. Onda video geçeli. Geçenki videolarımızda agzalarymız şeýle belläp geçipdir. Kommentariýadan tesirlerden Outline, SSR kodlaryny we beýleki işleýän VPN serwerlerini nädip kopýalamagy diýipdir. Ine şuňky videomuz bolsa, şonu nädip kopýalama hakynda bolar. Onda videomuza geçeli. O programma skачать etmek üçin ilk Play Market'e gireňiz we gözle ýerine ýazýaňyz. Edilmeýän ýazyşmaly okur text basýaňyz. Ondan sonra yine şu çıkan programma skачать edýäňiz. Kommentariýada belläp geçerin. Skачать, открыть edeňizden soň şu ýerde foto screenshot eden suratyňyzy saýlaýaňyz basmaly. Başlas. Ana ýazyjyk bir öz kanalymda bir videodan altdan screenshot etdim, ýöne ol işleýänlerdir mana. Basýaňyz. Yine bize gereklerini saýlaýar. Bize gerekli hazır. O canım. Açıkçası. Şimdi çıktı. Şimdi bize şundan yukarısını ölçürüyoruz. Gerekli. Bundan beraber geçiriyoruz. Ne oldu? Bunu seviyoruz. Tutacağımız. Kopyalarımız. Basacağımız oldu. Dostlar. Çünkü videomuz şundan ibaret. Dostlarımın ilk videoda görüşençe. Gönlünüze yaran sorularınızı näme soracak olsanız komentarda okman belläp geçin.